Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Ve aleykümselam. Şuun 10. Mart 2026 yıl. Ahaleke. Men ören howplu we kystagly hoş habar aýdaýyn. Şwetsariýadan samolyot iskoro pomoş Türkmenistanyň Aşgabat aeroportuna gondy. Häzir Gurbanguly Berdimuhammedow komada şu sebäpden häzir şonu alyp gitmäge şu tak gelipdir. Indi men daşa uşam ni berýär, goý ölsün diýe änek. Men häzir şu habary siziň dikkatiňize ýetireýin. Симпатичный ты парень, но речи говоришь, как глубоко уважаемый сапог. Да, тут без бутылки не разберешься. Şu habar dayanç. Медицинский самолет скорой помощи из Цюриха, Швейцария. Об этом сообщила независимая Gönlüm çöktü yaman, gözyaş döktüm yaman. Seni sağındım canım aman yaman. Demenine delle, köp göresen hele. Vafadarım ben seni asle. Söze olamam, ranco setamam. Hormatly vatandaşlar. Bir haramzada şu at komada. Hukumeti bula inni dolandırıp bilenak. On sebäbi belli. Bula giýjegini ýatyp bilenak. Hem regionçal üýtgeýe, hem öz arasyndaky dawaly örençil çylşyrmlaşdy. Hem Türkmenistanyň içine gep gurdun giyinden yayrady, halk indi şu hükümeti islerler. Hem hükümetin içindeki adamla da bidar oldu. Şunu Berdimuhammed göz bilen görüp oti, ulaw bilen eşdi oti. Şol için bunu jyda bilen. Häzir mukaddes Ramazan aýyna halk köprükleyin şu atly meçhitlere barýarlar, tarawa barýarlar, juma namazyna barýarlar. Vatandaşlar, yine ben bir şu videonu çekmeyimin esası maksadı, ben dün bir YouTube'da bir video gördüm. Şu vatandaşlarımız Hamid Biyeci meçhitlere baranınızda birbirinize şunu yağlı çakmışıga çağırın, mitinge çağırın, yine bir zatlara çağırın deyip şunu yağlı bazı nesihatlar edip halkımıza çıkış edip otururken hakiki benim şu çin yürekten ben yüreğim ağır näme ýaly boldy patamışda bäri geldim bizi aňyrda kän gorkuzdular ne sen barsan türmäe basýalar sen asýalar zat diýip şunu ýaly gürrüňler etdiler onun ýaly zat ýok. Ören hükümet yol başçıları korkýar. Şol için vatandaşlar gelin mukaddes Ramazan ayı haramlardan ýagdaýym şeýle görüp otyman. Meçhitlere barmaňyz köpeldin, gelin şuňky dören ýagdaýda ýurdumyz şu haramdadalardan dindar aýlyk. Ýene bir habar men siziň dikkatiňize ýetirjek. Eger şu haramdady ölse, öleren gurgunty, ýani bir habarlar eşitip jyda bilmeýär, o korkup titrep näme etjegim bilen. Stres üstüne. Günneki eşitýän habary diňe şuň garşysynda, şolam şuňa täsir etýär. Gurruntiz, ola hemme habarlary görüp oturlar. Şol üçin korkýar. Hormatly vatandaşlar. Sen binamyz bokuny ýan haramdady. Aktivistleri Türkmenistana tapşyrmana. Şole men prezidentiň damagyny çaljak diýse de haky ýok Türkmenistana tapşyrmana. Sen haramdady, şonu hemme kişiden gowulýar. 99% Türkmenistan Gurbanguly Berdimuhammedow komada mı deyip. Çındanam ol Şvetsariýadan samolyot geldi. Skoro pomoş samolyoti. Ol dine şu Berdimuhammede bir zat bolsa gelýär. O Türkmenistanyň puly bilen bolýar. Bir tofar halkyň betbaxçylyga batyryp şu haramzadan sağlyk üçin samolyot bilen gelip şoňa seretmek bolýar. Oňam şuň kunşon ýanak ýagdaýy düşjegi mesdemälim. Sebäbi hem İran'ın ýagdaýy, hem regiondäki, hem Hazaýrlarynyň ýagdaýy Putin, näme etjegi bilmän aljyrap ýör. Hem Türkmenistanlı İslam akmı haramzadani, hem Türkmenistanlı Nasraniye'deki şunu ayırtılı, iminni
şu Ramazan ayında şu dolu mümkünçilik var eğer halk istese şu haramlardan dindir bolýar. Pullarım yok, yurdu ne ettirip dolandıracağını bilene, inni ağlık bilenem, eklep bilene sebebini İran'ın şu atlam olara zat geliyor, ne transitin üstü bilen pul kazanıp bilyerle, ne inni ağlık bilen, başka yurtların üstü bilen Türkmenistan'ı ağlık bilene için edip bilene. Şol için olarda şu atlam yürek kesel, döremeklik, ölmeklik, karam ölmeklik, ol bir gödevini tutamalı, bununla karaşamalı atlam diyor. Indi keredin şuna kament yazarlar. Ve de korkmani biri ölse de biri peyda diye bize. Biri ölse de şu karamdadılan olan peyda diye. Indi bulam şun yanak vardı. Şu hiç peyda yok şu karamdadılı öldün yani. Indi men daha uşam ni veriyor. Koy öldün ya anaka. O ne çıkacak öldü deyip day bok indi çıkacak doğru bolup çıktın ya. Indi inşallah özüne gelmesinler. Birden komadan çıkmasın hep ona inşallah deyip ya. Yalan söyleyen eyle deyip tövbe yazma. Beğeniptir. Şola da karışyamam. Deredin hemmesi şeyle. Deredin ha. Belki Allah'ım şeyle olsunlar diye. Diktatörün Allah belasını versin diye. Geç bela diye. Arada haneke. Tağaman ölsün. Ya şu yollu ölsün diye. Hemen ahlak. Da sin tiper kidayet atsa. O da beydip ya. Oğlu öldürendir diyecek kolya da. Vatandaşlar. Bir tane şu tağda neme oluptur kıynanan adam yok. Türkmenistan şeyle şu karamdağdaların yirgeniye. Şun yanak öğünün yirgendirecek bolsana şeyle bir binamız karamdağda olmalı sen halk şeyle senden yirgensin. Sen ölenge karıştırla. На горе стоит верблюд, его четверо ебут. Двое в жопу, двое рот, добивают кислород. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие? Halkın hakkı var. Народ имеет право. Народ имеет право. Halkın hakkı var. Mesela men Murat Kurbanov'u goldayan. Men Murat Kurbanov'un ýerinde. Okay, men Murat Kurban'dan öğrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?